Qış mövsümünde çağan ýiti respirator virus ýokanjyny nädip goramaly? Bu sowalyň dogry jogabyny bilesiňiz gelýärmi? Onu biziň bilen galyň. Babatda ilmi lukmançylyga dayanylsa kem bolmaz. Ýinçe keseli bejeriş öňüne alyş merkeziniň hünärmeni, funksional diagnostika Lukmany Maral Kerimowa gyş döwründe çağalaryň ýiti respirator virus ýokanjynyň goralmagy we immunitetiň berkidilmegi boýunça maslahatlaryny berdi. Hünärmeniň aýtmagyna görä, sowuk mövsümde vitamin ýetmezçiligi, pes temperatura we günnüziň gysgalygy sebäpli organizm aýratyn ejiz bolýar. Lukman çağalar üçin arasa howada ýygyderli gezelenje etmegi maslahat berýär. Has arasa howaly seýilgäklerde we baglarda gezmek peýdalydyr. Şeýlede çağan dogry giyindirmek möhümdir. Egineşik we aýak-gap ýyly, yeňil hemde suw geçirmeýän bolmaly. Ýöne çağanyň aşa gyzmagyna ýol bermeliler. Lukmanyň bellemegine görä sowuklama keselleriniň esas sebäpleriniň biri sowuk almakdyr. Şeýle hem ýyl otagdan sowuk howa birden çykanda ýüze çykýan temperatura tapawutlardyr. Bu döwürde iýmitlenmäge de aýratyn üns bermeliler. Çağanyň iýmitlenişine miweler we göw önümler, süýt önümleri, ýağsyz et we balyk, ýumurtga hemde däneli önümler girizilmelidir. Hünärmen sitrus miwelerini we gara smarojina da köp bolan C vitamininiň şeýlegem balyk ýağynyň peýdasyny aýratyn nyktaýar. Lukman otaglary ýygyderli howalandyrmagyň we howany çyýglandyrmagyň zerurdygyny ýatladýar. Sebäbi ýyladyş enjamlar howany guradýar, howasyzlyk döredýär. Bu bolsa dem alyş ýollarynyň nemli gatlaklarynyň gorag mümkinçiliklerini peseldýär. Keseliň ilkinji alamatlaryny tiýiz ýadamak, bokurduk ağırsy, dümeglemeklik durýar. Şeýle ýagdaýda destine Lukmana ýüz tutuň, çünki saglyk hemme zatdan ilerdir.